Kerim Gurbannepesow Gowynyň gadryn bilsinler diýip. Gowynyň gadryn bilsinler diýip. Erbetlik diýen zat döränmiş kem-kem, Hemmeler gowynyň gadryny bilse, Erbetlik äleme inmejek eken. Ýaşlygyň gadryn bilsinler diýip. Gojalyk ýerinden turanmyş kem-kem, Hemmeler ýaşagyň gadryny bilse, gojalyp, gojalyp öljegem eken. Söýginiň gadryn bilsinler diýip, hasrat gözlerini açanmyş kem-kem. Hemmeler söýginiň gadryny bilse, hasrat ukudanam turmajak eken. Saglygyň gadryn bilsinler diýip. Kesel diýilýän zat döränmiş kem-kem. Hemmeler saglygyň gadryny bilse, äleme inmezdim diýýärmiş kesel. Adamyň gadryn bilsinler diýip. Gaharlanyp ölüm inenmiş ýere. Her kim bir-biregiň gadryny bilse, Ölüm gelen ýerine gitjekmiş.